Hemejäňize salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 220-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu hepde täzeliklere Türkmenabad Kargowynyň toýu bilen başlaýar. Maksat dagy oğluna ýördi. Bet toýlaň biri bolupdyr. Bet aýdymçylar hem gelipdir. Sofwat Jumayev, Ahmet Damdam, Serdar Çary, Farhat Öraýew, Aman Kadir toýlaryna gatnaşdy. Ananame dostlar, size bölüme like koyun, men olsa täzeliklere başlayın. Amalya, yeni Amalya, berekella, izine täze klip ödürleye işin. Hip-hop dünyasından täzelik awdydaý uzak aradan soň täze klip ödürläpdir depeler. Elmedat maşala üçün söýgelen dole uzaklar. Ejen seni uzaklar, ýönümüň ady dünýä seni urjaklar. Men durjaklar, mende batary ýok, men burjaklar. Ekilmedi gerde görme seni. Bahtiyar Allaberenov täzece cover ödürläpdir. Täzece klip Di Mana. Di maňa gizlime söýänini bilýän meniň söýänimi aýdýar men sana gara dinle men gözlerime seredip Halipa Suhan Orazberdiz eýen bir näçe wagtdan bäri täzeligini hödürlejekdigini Instagramdan paýlaşdy. Dom ýürek atly klibi taýin bolly, gelin bilece tomaşa edelim. Don yürek, meni ağlamak ne gerek? Sen için ömrümü yaktın bana terek. Don yürek. Gelin indi odancı aylardan Türk aydımda cover dinleyelim. Ben yoruldum hayat. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Düşürsün dünyanın namert yüzüne. Beýenç öre Türk dilinde täze cover hödürläpdir müzik kutusu. Bu gece yağmurda camında bir damlayım. Toprak kokusundayım. Islanmış serenatım bu gece yağmurda. Dostlar, ünüseren olsanız, bugünkü ışıklarımız ve kameramız ütgüşük sebebi bizim ulanyan teknikalarımız toya gitti. Bilişiniz yani dostlar, biz İstanbul'da toy hizmetlerini veriyoruz. Maral Millili Vansları ve Media Tama Production sayfasına yüz tutup bilersiniz. Ehli toy hizmetlerini biz size hödürleriz. Sehra Karacaýewa bilen başlaýar Hawa. Şo plus 50.000 gepleşigimizde mihman bolup gelen Sehra Karacaýewa Dizet Meýlis Halbaýew bilen täze aýdym hödürläpdirler noldan galan. Yedi deryan suyun için Sen akula min haçun senin için Elzim bir vaddan hantana Yen kıyvat
yazık bilen bana Oynayın senler norlan bana Şeydeyn velin surat alsana Aklım norlan gallana Yine bir MP3 täzeligi Ihlas Dadaev'den Bahar. Bahar bahar, aylı bahar, yoktur çaren sensiz bahar. Bahar bahar, aylı bahar, yoktur çaren. Instagram täzeliklerine yan yakynna tema bağışırlar keman bağışırlarla bir gün atlı gepleşiginin storiesinde çekipdi ve onu Murat Öz bilen YouTube formatında çıkardı. Gaty bet gepleşik olupdur, yakın günlerde çıkar. Assalamu alaykum. YouTube'daki Türkmen doğanlamız. Adım Kemal. Bağışlar bilen bir gün diyen gepleşik çekken mehmanımız Murat Öz Popstar. Bu ne planlaram, ne edecek? Bugün menin ova diyen günüm. Murat ağa sarıga kene bu ara. Çitlap, napitli geç. Otur ya. Beyem geldik mi ova? Endi gelýär iň gowuryan şahyşyklarymyzyň biri, köreleri ýatlaşajygymyza 7 bay sabret. Sabret, bu cazanı alma ho. Sabret, bu cazanı dema ho. Sabret, bu cazanı dema ho. Sabret, yüzümün var diyar, şunyanna bolli yar. Gönül bulsun kovay meni, ruhum seni aldı yar. Duygu deyip aytma bana, duygu düşüp durup kuala. Kızım kızı gidiyor sana, güller şudur sana. Karaştırız bilin ho, bilip aklım alın ho. Varsa diyece kollum sana, rova çora gelli ho. Karaştırız bilin ho, bilip aklım alın ho. Varsa diyece kollum sana, rova çora gelli ho. Barasın gelli Yine bir körler ýatdaly DJ Bega anamyňa girsem. Menin hıyalımda sen Ya da bu çoğunu deyin çalmana barsam Yine ek gözüm, yine de görsem Men edip senin anamına girsem Ettir akşam nerelerde bolsam Senin barçak yerlerini bilsem Yanına varsam, yine de görsem Sana yakınlaşıp men anamına girsem Yanına varsam Tesirleri okuma şarjımıza ilkinç tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Altın Yıldız. Medya tamam sizin yurdumuzun meşhur YouTube kanallarının biri bolmaňyzy tez direkten arzu etken. Köp sağ olun, bize Instagram'dan yazıp bilersiniz. Indiki tesirimiz Nur Geldiz. Öňe can vatanım Türkmenistan, ekra dünya Türkmenlerine salam, medya tamam bravo üstünlük. Köp sağ olun, bizden hem size onlakan salam. Indi gelýär soňky tesirimize Maksat Halmuradov. Medya tamam diňe öňden üstünlüge hem kemde. Täzelikler senden, goşku düzmek menden. Halmuradov Maksat. Köp sağ olun diýsen gowy goşkular ýazýaňyz okaýas. Dostlar, bu hepde täzeliklerimiz az bolly, ýöne uz bolly diýip pikir etken. Haýsy täzelik halan olsaňyz hökman tesirlerde belläň. Indiki bölümde görüşýänçä özüňize gowuş eseredin. Hoş, sağ olun. Söhbetçi maýfam şu taýda. Annin täkmi? Söhbet dura birinji. Halipa Suhanberdiýew eýýän birne. Suhanberdiýew. Indi gelýän beýle bek ýolurdum. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüne. Olmayan aýtmaly. Uzanırdık oturmayla yardım yok şu an. Yine bir MP3 täzeligi Ihlas Dadaev'den Bahar. Yine bir MP3 täzeligi Ihlas Dadaev'den Bahar. Şan sen Kemal bağışçılar atlıp Bağışçılar bilen. Lokat yok. Qoýaýtdym, gowy ýaman olur. Medya tamam production tarypasyna Demana o sebäbi arasynda insan. Demana ýa-da durup aýtjaly.